Biz Türk halkına güllab etmegi, arzu edýär, toğunluk gatnaşyklarda iki tarapy bähwetli bolar ýaly. Hemen beýik toğunmadan jawaplarynı arzu edýär. Efendim çok teşekkürler. Türkmenistanlı meslektaşım da Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'e bir soru soracak. Hormatly Başbakan, sizin Türkmen halkyna beren interwýuňyz Türkmen telewizionyna giňden alınıp görkezildi. Türkmen halky dinledi, gördü. Şonda siz Türkmen gatnaşyklaryna gaty ýokary baha berdiňiz. Sizin aýdanlaryňyz men ýadymda Türkmen gatnaşyklarynyň uruk köpleri hakynda siz gatymanyň sözler aýtdyňyz. Şu iki tarapdan gatnaşyklaryň syýasy, ykdysady, uruky meden gatnaşyklaryň ösçekdigini biz berýär. Ýöne ýa-da urukluk toýnazardan aýdamyzda Türkmen maşynyň saparynyň, Türkmen gatnaşyklarynyň urukluk toýnazardan alamyzda gelýänine nähil garaýarsyňyz? Türkmenbaşı değerli kardeşim Sapar Murat Niyazov'un Ankara'ya gelişinden fevkalade mutluyum.